Günne duşmasakda dertli dünyada, sizin barlığınıza şükür dostlarım. Birisi uzunrak, birisi kelterek. Birisi dayırak, biri ortarak. Biri içegenrek, birim yaltarak. Dostlarım var, şoňa şükür dostlarım. Birisi bay, biri garip oňşugrak. Birisinin häsiýeti ýumşagrak. Yine biri pulo, gıyyd geline gowşagrak. Dostlarım var, şoňa şükür dostlarım. Birisi dağa gaýasty kaýbatly. Yine biri berk bedenini syratly. Birim yalançyrak, birim gıybatçy. Dostlarım var, şoňa şükür dostlarım. Birisinin ılımran diýýäni, birisinin diňe sunuga söýýäni. Ýöne hemmesiniň hojaýyny aýaly. Dostlarım var, şoňa şükür dostlarım. Dost ýarlar, janyň sag bolsun. Toýly günde diýdarlaşyp duruň. Çağalykda göwnüm göge götürdüm. Goýnunda ýaýnaly erkana durmuş. Ak patalar bilen öňe eterdim. Sen gözel, sen ajap erkana durmuş. Owadan durmuşda, owadan bolup ýaşa. Janyň sag bolsun. Yetip gelen bayramçylygyňyz münasibetlem sizi tüýs ýüregimden gutlaýar.